Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşly we baqy tarapy ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmeler. Şugun hormatly prezident we Gurbanuly Berdimuhammedow paýtagtymyzdaky ajaýyp sport ýetgalarynyň ençemetiniň bir ýere jemlenen ýeri bolan Olimpiýa şäherjigine bardy. Bu ýerde döwlet başlamy Merkezi Aziýada deňi taýyp bolmadyk Olimpiýa şäherjiginiň ýagdaýy bilen gyzyklandy. Şöyle Aşgabatda geçirilmegi beýlenen ýeri halkara ýaşlaryna taýýarlyk görüşiniň hememi desgalarda türgünleşikligiň geçirilişiniň barşy bilen tanışdy. Ir bilen hormatly prezidentimiz paýtagtymyzda öýe bolşy sport toplumy bolan diňe bir Merkezi Aziýa tewtine däl, eýtem onuň çäklerinden araslarda da deňi taýyp bolmadyk Olimpiýa şäherjigine geldi. Döwlet başlary bir ýerdäki iň iri desga Olimpiýa stadionuna baryp gördü. Mehriban arkadağımızın taýsy tagallarlarynyň netijesinde Türkmenistanyň belent maksatlary dünýäde paragatçylyk hemde halklaryň arasyndaky dostlugy, ählumumy arwaşlygyň we awadançylygyň bähwedinde dürejlikli gatnaşyklary, durmuşyň baş baýlygy hökümine tagdyn durmuş ýelgösini bir karar etmäge okkunlyk jemlenenler. Hormatly prezidentimiz bir ajaýyp stadionuň mümkinçilikleriniň şol ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk beýik bayramçylarynyň davralaryny geçirmekde de üren uludygyna ünsjekdi. Iň naýbaşy bayramçylyk davralarynyň Türkmenistanyň garaşdyrlyk ýyllaryna geçen şöhratly ýollaryny aýdyň we giňden beýan etmekde. Stadiona döredilen şertlerdir mümkinçiliklerden oýlançykly peýdalanmalyk barada aýdyp, hormatly prezidentimiz Aşgabat şäheriniň häkimine hemde sport we ýaşlar täzelikleri ministrine bir näçe degişli taşyklar berdi. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli bir bayramçylyk davralary türkmen ruhyna laýyk gelmeliler. Şol bir wagtyň özünde olara häzirki wagtda ýurdumyzda giňden ösürilýän sport we olimpiýa hereketiniň tagdyn durmuş ýelgeleriniň ýaýbanlandyrylyşy öz beýany tapmalylar. Hormatly prezidentimiziň ýygydyryl tagallarlary bilen bir ýerde döredilen ähli mümkinçilikleriň etatyna 2017-nji ýylyň Aziýada oýunlarynyň açylyş we ýapylyş davralarynyň hem iň ýokary derejede üstünlikli geçirilenligi hemmeleriň ýadyndadyr. Aşgabatyň mehmanxörlük hemde üren jogapkärçilikli kabul eden çöý hemde beýleki wekilçilikli ýarşlary diňe bir Türkmenistanyň sport awraýyny putrandyrmak bilen çäklenmän. Eýtem halkara durmuşynyň tutuş dünýäde paragatçylyk we ösüşiň bähwedine sport, ykdysady we medeni diplomatiýanyň mühim merkezi hökümine döwletimiziň awraýyny hassa belinde gallardy diýip hormatly prezidentimiz belleýär. Milli liderimiz ýaşlaryň ähli taraplaryň ösen giň dünýä garaşly, sowatly bolup ýetişmekler bilen bir hatarda olaryň watançylyk duýgusynyň ýokary bolmagyny gazanmagyň mühim wezipeleriniň biridigini belledi. Şunu halkara derejelerini geçirilýän ýarışlarda öňdäki orunlary eýläp, watanymyzyň ýaşyl tuğunyň belinde galdyrylmagy arkaly döwlet ýanamynyň ýanglanmagynyň ýaşlarda watançylyk duýgusynyň terbiýelenmegine üren ähmetligini aýtdy. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň bilim ministrine hemde ýaşlar gomasynyň merkezi geňeşiniň ýol başlygyna degişli taşyklar berdi. Mehriban arkadağımız ýakynda türkmen sportunyň beýik tepkitleri eýilýändigini aňladýan hoş habaryň gelip gowşanlygyny, agratletika boýunça ýurdumyzyň türgeni Ýyldız Jumabaýewanyň dünýä ýyldyzy bolup doganlygyny, şeýillikde türkmen ýyldyzynyň dünýä şugla taçyp milli sportumyzyň ösüşiň hassa belent derejesine çykýanyny bu ýyl belledi. Döwlet başlarymyz şunyň ýaly üstünlikleriň ýygydyryly häsiýete eýe bolmak uruny berur tagallarlaryň edilmeligini aýtdy. Milli liderimiziň belleşýäli türkmenine taglygym baş baýlygym diýen pekim bar. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ol beden terbiýe tagaldyş hereketini, ýokary derejeli sporty we tutuşlugyny, olimpiýa hereketini ösürmäge gönükdirilen belent işlere urukdurýan öz bolşy çelgidir. Şulardan uğralanyp ýurdumyzyň ýaşlary bilen sportyň dürli görnüşlerini ahlasly we ýygydyryly meşgullanmak arkaly halkara ýaşlaryna ýokary üstünlikleri gazanar ýaly derejede türgünleşikler geçirilmeliler. 2021-nji ýylda paýtagtymyzda velotrek boýunça dünýä çempionatynyň hemde Davisin kubogyny almak boýunça awraýly halkara ýarşynyň taýlama tapgyrynyň geçirilmeginiň bellenenligi biziň üçin bu ýysançydyr. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň sport we ýaşlar täzelikleri ministriniň bu urdaky gasabatyny dinledi. Şeýlegen bir ýerde ýurdumyzyň saglyk goraş we derman senaty ministri hormatly prezidentimize ýarşlara gatnaşmaga geljek daşlar ýurtly türgenleri ýokunç kesellerin garşysyna degişli sanjymlaryň geçirilmegine taýýarlyk barada gasabat berdi. Hormatly prezidentimize häzirki wagtda dünýäde köp ýurtlaryň pandemiýa bilen bagly sanjymlary öňürüp başlanygyna ünsjekdi.
Bizi Sputnik V sancımını ulanmağı dolu haklıdır. Tebebi bizi B sancımı belli galdık. Gelecekte bu yurdaki işleri devam etmeyin. Hem de beyliki yurtların öndürgen sancımlarını bellige almak bilen bağlı gepleşikleri geçirmeyin bir urduğunu bellep, hormatly prezidentimiz degişi yol başlara anık tavşıklar verdi. Çünkü yarışa katnaşmak için dünyanın türlü künjeklerinin türgönler payitahtımda gelir. Bizde bellige alınan sancımın bolanına qaramazdan, onların beyliki öňünäç sancımlarına isleglerinin bolmagy mümkin. Şoňa görä daşa ýurtdan geljek türgönleriň sancımlary saýlamagy doly mümkinçiligi bolmalydyr. Biz bu sancımlaryň ähli görnüşlerini türgönler üçin mugut üpçün etmelidir. Munuň üçin biziň ähli mümkinçiliklerimiz bar. Munuň özi bitarap Türkmenistanyň alyp barýan paragatçylyk süýjülükli, amma adamzat beýikli, giňerimli ýörelgelerine doly laýyk gelýär diýip mehriban arkadagymyzy belledi. Döwlet başlarymyz şunuň bilen baglykda degişi ýol başlara bir näçe görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz velotrek boýunça dünýä çempionatynyň geçiriljek ýeri bolan Olimpiýa şäherçiginiň üstü ýapyk velotrek toplumyna geldi. Dünýä ölçeglerini kybap gelýän Olimpiýa şäherçiginde ajaýyp velotregiň gurulmagy Türkmenistanyň velosiped sportuny ösdürmekde möhüm waka boldy. Daşa ýurtly bilermenleriň hemde halkara velosipedçiler birleşiginiň hünärmenleriniň baha bermegine görä, bu ýerde degişi talaplaryň kemmeti bir zaýdylip, derur maddi enzamlaryň binýat töredildi. Bu bolsa has ýokary derejeli ýarşlary geçirmek üçin ähli şertler döredýär. 2021-nji ýylda Türkmen paýtagty velotrek sportu boýunça dünýä çempionatyny kabul etmäge taýýarlyk görýär. Ýurdumyzyň döwrebap ýol düzümi gara ýolly ýarşlary boýunça bäsişikleri guramaga da doly kybap gelýär. Köpet dagyň eteginden geçýän ýollarym velosiped sportu boýunça köp sanly milli ýarşlary geçirmek bilen häzir ussat türgenler üçin okuw türgenleşikleriniň geçirilýän ýeri bolup hyzmat edýär. Bu ýerde hormatly prezidentimiz sport we ýaşlar teatry ministriniň velotrek boýunça dünýä çempionatyna degişli hatabatyny dinledi. Hatabatda bellenşýäli velotrek boýunça dünýä çempionatyna daşary ýurtlaryň 40 golaýyndan türgenleriň gatnaşmagyna garaşylýar. Velotrek sportunyň ýarşlary 10 görnüş boýunça geçiriler. Şunda olaryň erkekleriň we dinanlaryň kersiniň arasynda geçirijekdigini gözeňde tutanyňda jemi 20 ýarş guralar. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ýarşlaryň ähli halkara ölçeglerine laýyklykda geçirilmeligine ýene-de bir gedek aýratyn ünsçekdi. Döwlet başlarymyz hususan türkmen türgenleriniň gatnaşmagyna ýarşlarda ulanjak velosipedlerde milli öwüşgünlerimiziň aýratyn ýüze çykmalydygyny, esasan türgenlerimiziň türkmen toguny parlatmalydygyny belläp, bu babatda bir näçe görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz geçiriljek dünýä ýarşlaryna türgenleriň sagdynlygyna we dopinge degişli meselelerde işleriň kim işe bolşýaly bildirilýän halkara talaplaryna doly laýyk gelmeligine ünsçekdi. Şu babatda bir ýerde döredilen halkara ölçeglerine kybap gelýän merkeziň mümkinçilikleriniň netijeli we doly peýdalanmalygy barada aýdyp, şunuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz degişi ýol başlara bir näçe anyk tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz Olimpiýa şäherçiginiň diskalarynyň bildirilýän talaplary doly laýyklykda saklanmalygyna ünsçekdi. Sport diskalarynyň her biri niýetlenen maksadyna görä ulanmalydyr. Olarda ýaşlaryň sport bilen meşgullanmagyna has giňden çekilmek üçin ähli çäreler görülmelidir diýip döwlet başçymyz belledi we şunuň bilen baglykda Aşgabat şäheriniň häkimine degişli tawşyklar berdi. Şeýle hem hormatly prezidentimiz ýarşlary dünýä ýaymak maksady bilen Olimpiýa şäherçigindäki halkara ýaýlama beriş merkeziniň işiniň ýokary halkara talaplaryna laýyk gelmeligine ünsçekdi. İňdewrebap teň kenjamlaryny üpçülen bir merkezde işlejek milli hünärmenlerimiz işlerini ussatlarça erkedip ýarşlaryň alınıp görkezilişini ýokary hil derejesine üpçün etmeliler diýip döwlet başlarymyz şunuň bilen baglykda telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň ýol başlygyna bir näçe degişli tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz velotrek boýunça dünýä çempionatynyň ähmiýeti barada aýdyp, oňa dünýäde höwedeklerin az däldigini belledi. Milli liderimiz geçiriljek bir ýarşyň halkara sport guramalary bilen hem ýurdumyzyň hyzmatdaşlygynyň barha puwturlandyrylýanyna da şaýatlyk edýänini belledi. Şunuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz şu ýyl geçirilmegi bellenlen dünýä derejeli awraýly ýarşlara taýýarlyk görülmegi babatda alınıp barýan ähli işleri gözegçilikde saklamalygyny, bugura degişli ähli meseleleriň öz wagtyna we maksady laýyk çözülmeligini aýtdy hemde vice-premier degişli tawşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Olimpiýa şäherçiginiň tennis toplumyny tarapy gurady.
Döwlet başlanmaz Aşgabatda Davis'in Kuba urunaki halkara yarışının geçirilmeginin bitarap Türkmenistanyň halkara sport giňişligindäki barha belinde göterilýän awraýynyň aýdyň subutnamasydygyny, diýarymyzda sporty, şol sanyna tennis sportuny mundan meýlekde giňden wagt etmek üçin ajaýyp mümkinçilikdigini bellädi. Döwlet başlanmada bir ýerde ýaýbanlandyrylan taýýarlyk işleri bilen gyzyklanyp, bu ýurda ähli görkezçileriň göz tutulmalygyna ilişekdi. Bir yarışlara Degişli institutun taliplerinin ve yurdumuzun türgünlerinin tayyarlık derecesine mühim ehmet verilmeliler. Hormatly prezidentimiz sport lugumundaki häzirki zaman dünya meýillerini ve Türkmenistan'a geçirilecek iri halkara yarışlarını nazara almak bilen paýtagtymyzdaki olimpiya şäherçiginiň ähli mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmak, oňa häzirki zamanyň ösen tehnologiýasyny we sanly ulgamy ornaşdyrmak esasyna bu işleri kämilleşdirmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlanmaz bir ýerde dünýä derejesindäki Davis'in Kuba urunaki halkara yarışynyň taýlama tapgyrynyň geçirilmeginiň ýurdumyzda sportyň dürli görnüşleriniň ösdirilmegine aýratyn ähmete eýe boljakdygyny bellädi. Şeýlelikde dürli ýurtlaryň sport wekiliyetleriniň gatnaşmagyna geçiriljek bir yarışyň ýokary guramaçlyk derejesiniň üpçünedilmegi ornuny ähli zerur tagallarlar görülmeliler. Munyň özi ýurdumyzyň halkara sport giňişligindäki awraýynyň belinde galmagyna ähmiýetli waka ögürler diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli türkmen tennisçileri halkara yarışlaryna baýrakly orunlara munasip bolýarlar. Aşgabatda geçiriljek Davis'in Kuba urunaky yarışda türkmen türgenleriniň hasa ýokary netije gazanjakdyklaryna inan bildirip, döwlet başlarymyz türkmen halkynyň köpçülikliğin beden terbiýe we sporta bolan höwesiniň ýokardygyny aýtdy. Hemde türkmen türgenlerimiziň anamly ýeňiş gazanyp, mukaddis ýaşyl togumyzy belinde parlatmaklaryny arzu etdi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz olimpiya şäherçiginiň binalaryna geçiriljek dünýä ýarışlarynyň ýokary guramaçlyk derejesi bilen bir katarda bir ýerde türgenler we janköýerler üçin ähli berүү şertleriň döredilmegine üren jogapkärçilikli çemeleşilmeligini bellädi. Hormatly prezidentimiz taýýarlyk işlerine gödäwçilik etmek babatda degişli ýolbaşlara birnäçe anyk görkezmeler berdi. Ýurdumyzda sport lugumyny mundan meýlekde ösdirmek we kämilleşdirmek, onuň kuwatyny artdyrmak, degişli köpügli düzümlerini döretmek boýunça giň göçerli işler çalt tepkilerde alınıp barlýar. Bir ýerde vice-premier gelin ýazyp, gödäwçilik edýän lugumlaryna alınıp barlýan işler mukaddes garaşdyrlygymyň şanly 30 ýyllyk münasibetli gödäň tutulýan beden terbiýe sport köpçülikliğini sagaldyş çäreleri hemde ýurdumyzda geçirilmegi meýilleşdirilýän halkara yarışlaryna ýokary derejede guramaçlykly taýýarlyk görmek ornuny ýaýbanlandyrylan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, hemde olimpiya şäherçiginde bolmagynyň netijelerini jemlemek bilen sport lugumyny şu ýyl üçin ýurdumyzda geçirilmegi bellenlen iri halkara yarışlarynyň ähmeti barada aýtdy. We şunun bilen baglykda vice-premier gelin ýazyba bu çäreleri ýokary derejede guramaçlykly hemde hemme taraplaryň taýýarlykly geçirilmegini üpçün etmegi tapşyrdy. Şol yarışlaryň netijeleri Türkmenistanyň sport lugumyna ýeten bilinç derejesini, halkymyzyň milli medeniýetini, baý mirasyny, mihmansyýerligini, mehirliligini we açyklygyny üren aýdyn görkezmeliler. Şu aýratynlyklar bilen baglançykly ýurdumyza gelen mihmanlarda ýatdan çykmajak täsirler galmalylar diýip döwlet başlarymyz aýtdy we bu urda birnäçe görkezmeler berdi. Biziň baş maksadymyz beden terbiýäni we sporty ösdirmekden, tagdyn durmuş ýergelerini berkitmekden ibaretdir. Köpçülikliğin beden terbiýäni we sporty olimpiya hereketini ösdirmek maksady bilen ýurdumyzda bu ýolgama biz köp meçherde maýa goýumlaryny görükdirýär diýip döwlet başlarymyz bellädi. Bu işleriň anyk netije bermegi ornuny mundan meýlekde ähli tagallar edilmeliler. Hormatly prezidentimiz dünýä standartlarynyň ýokary talaplaryna kybap gelýän sport öpçünçilik ulgamyna eýe bolan Türkmenistanyň iri halkara yarışlaryny geçirmekde toplan tejribesiniň netijeli ulanmalygyny tapşyrdy we ýöňde goýulan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikleri arzu etdi. Soňra hormatly prezidentimiz toplumyň türgenlejik zalyna bardy. Mehriban arkadagymyz bir ýerde dürli sport maşklaryny ýerine getirdi. Toplumda oturdulan sport enjamlary ýokary halkara görkezlerini we häzirki zaman taraplaryna laýyk gelmek bilen olarda ýerine getirilýän sport maşklary adam tinasynyň berkemegine we saglyk ýagdaýynyň iýdigderli gowlanmagyna oňun täsirini ýetirýär. Mehriban arkadagymyzyň belleşýäli beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak her bir türkmenistanlynyň günnelik durmuşynyň möhüm ýörelgesine öwrülmeliler. Iýdigderli beden maşklary adamyň işçiligini artdyrýar we onuň dürejlikli ähmete bolan höwesini ösdirýär.
Hormatly prezidentimiziň teklipleriniň Birleşen Milletler Romas tarapyndan uly gollawy eýe bolýanynyň we ýurdumyzyň sporty ösdürmek, olimpik hemde beden terbiýet sagaldyş hereketini wagt etmek, jemgyýetiň möhüm uğru hasaplanýan ekologiýa medeniýetini puturlandyrmak uğruna gazanýan üstünlikleriniň ikrar edilýänliginiň we onuň ýokary waka munasip bolýanynyň aýdyň suwutnamasydyr. Halkyň saglygy hakkynda galada adamlaryň bagtyar durmuş üçin ähli şertlerin göredilmegi milli liderimiziň göredýän tiýatratynyň möhüm uğurlarynyň biri bolup durýar. Amala aşyrýan özgörtmeleriň, Türkmenistanda durmuşa geçirilýän milli maksatnamalaryň we ägir tuly tassamalaryň ödünini döwletimiziň we jemgyýetimiziň baş gymmatlygy bolan adamlaryň saglygy durýar. Mehriban arkadağımız sport maşklaryny ýerine getirip, jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýerleriniň berkidilmegine görüktirilen çäreleriň üren uly ähmetiniň bardygyny belledi we birden ugrady. Mälim bolşýaly paýtagtymyzdaky Olimpiýa şäherçiliginiň saglygy dikeliş merkezi we anyklaýyş barlykhanasy binasynda degişi işler alyp barmak üçin ýokary derejeli mümkinçilikler üpçün edildi. Bu ýerde türgenleriň halkary ýarşlaryna kybap gelýän ýagdaýyny ketgitlemek, olaryň saglyk derejesini anyklamak we zerur bolan dikeldiş çärelerini amala aşyrmak üçin hemme zerur şertler bar. Bu binanyň injamlaşdyryş derejesiniň ýokary halkary görkezlerini dolu laýyk gelýänini bellemeli. Ýurdumyzyň saglyk goraýyş we Derman senaty ministrliginiň ýol başlary hemde hünärmenleri bir ýerde bolup ýöňde boljak dünýä çempionatynyň guramaçyk derejesiniň üpçün edilmegine gönükdirilen maksatnamany ýerine getirmegiň uğurlaryny ara alyp maslahatlaşdylar. Şeýlekem bir ýerde milli liderimiziň taşygyna laýyklykda degişli taýýarlyk işlerine girişildi. Şeýle nukdaý nazardan bir ýerde ýörüýte okuwlary geçen lukmanlar we hünärmenler degişli işleri alyp bararlar. Ýurdumyzyň saglyk goraýyş idaralarynyň işgärleri bu wagtda dünýä çempionatyny geçirmekde ýerur hasaplanýan ähli işleri ýokary derejede ýerine getirirler. Munyň özi halkary ýarşlaryna gatnaşýan türgenleriň saglyk ýagdaýyny we olaryň bäsleşige ýaramlylyk derejesini ýola goýmagyň möhüm şertini emele getirýär. Olimpiýa şäherçiliginiň halkary ýaýlyma beriş merkezi toplumyň çägindäki ähmetli binalaryň biri bolup durýar. Bu ýerde ýarşlara taýýarlyk işleriniň, olaryň guramaçyk derejesiniň we bäsleşikleriň giňden wagt edilmegine we dünýä ýurtlaryna alınıp görkezilmegine ýardym berýän zerur mümkinçilikler deredildi. Binada oturdulan häzirki zaman injamlary, täsir tehnologiýalar arkaly ýarşlaryň gidip duran pursatlaryny tele ýaýlymlara uratmagy we dünýä ýurtlarynyň tomarçylaryny bu ýerde gurulýan bäsleşikler bilen tanışdyrmagy giň mümkinçilikler berýär. Ýurdumyzyň telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň ýol başlary hemde öňde barjy hünärmenleri paýtagtymyzda geçiriljek dünýä çempionatynyň bäsleşiklerini tele ýaýlymlarda görkezmek bilen baglanşykly meseleler boýunça pikir açdylar. Şeýlekem olar öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmegiň anyk uğurlaryny kefitlediler. Şonuň ýaly bu ýerde degişli hünärmenleriň gatnaşmagyna zerur bolan taýýarlyk işlerine badalga berildi. Şunlukda häzirki zamanyň özüň tejribesinde tanly tehnologiýalardan we internet ulgamynyň kämil serişdirlerinden netijeli peýdalanýar. Bu ýerde badalga berilen taýýarlyk işleri milli liderimiziň ýurdumyzyň köpçüliklerin habar beriş serişdirleriniň öňüne goýan wezipelerini üstünlikli ýerine getirmegiň ýolunaky möhüm ädemi öwürler. Şeýlik bilen ýurdumyzda türkmen sportunyň awraýynyň belinde galmagyna we dünýäde sport ýurdu hökümine karar edilen Türkmenistanyň bu gurda alyp barýan işleriniň işin häsiýeti eýe bolmagyna toplumlaryň çäreleriň gönükdirilýändigini aňladýar. Indi bolsa hormatly prezidentimiň adyny ýerine gutlawalar bilen tanyş edýäs. Ilkinji tanışdyrjy gutlawmyda şeýle diýilýär. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğly Berdimuhammedow. Siziň aly hedratyňyz täze 2021-nji ýyl münasibetli size berkjan saglyk hem awadançylyk, doganlyk türkmen halkyna rowaşlyk hem gülle şardy godýan. Şeýle-de iwreni meherli täze ýyl gutlawlaryňyz üçin size hoşallyk bildirýän. Pursatdan peýdalanyp iki doganlyk halklaryň bähfidine biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşygy putanyrmagy maksat edilýändigini ýene däwreýärde tasdiklamagy saýan. Siziň aly hedratyňyz size çuňgur hormat goýan maradaky ananyrmalama kawurdyň. Abdelmajid Tebbun, Aljer Halk Demokratik Respublikasynyň prezidenti. Bu gutlawda şeýle diýilýär. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğly Berdimuhammedow. Siziň aly hedratyňyz sizi täze ýeri bilen gutlaýan Nguyen Phu Trong, Vietnam Sosialistik Respublikasynyň prezidenti.
Ma'lum bolşaýaly hormatly prezident we sanly wiza aratyna şarkal geçiren iş masalyny ýurdumyň welaýatlarynyň häkimleriniň özara tejribe alşmak maksady bilen Mary welaýatyna iş saparynyň gurulmalygyny ünitjekdi. Döwlet başçymyzyň bu wagtda öňde wezipelerini ýerine ýetirmek üçin ýurdumyň welaýatlarynyň häkimleri hemem käbir beýleki ýolbaşlary Mary welaýatyna boldylar. Ýurdumyň döwlet ýolbaşlary Mary welaýatyna ugramadan adal ilki bilen paýtagtymyzda iş maslahatyny geçirip, hormatly prezidentimiziň öňünde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek babatda arnyp barmaly işler kesip ediler. Döwlet başçymyzyň gurulýan desgalaryň daşky we içki bedeg işleriniň her welaýatyň aýratynlyklaryna laýyk gelmenligi barada berýän tapşyryklarynyň ören möhümdigi we ähmiýetligi dogrusyna aýratynlyk tally. Şol tapşyryklaryň ýerine ýetirilmegi ugruna guruluşyk ulgamyna iş alp barýan milli hünärmenler tagallalaryny gaýgyrmaly dälirler diýilip belenildi. Binalaryň daş keşifine esasan milli özboşluk aýdyň ýüze çykýar. Bu bolsa halkymyzyň taryhynyň belli bir döwrüniň durmuşy bilen aýrylmaz baglanyş kıllar. Binalarda ulanýan milli mirasymyza degişli aýratynlyklar oň täsirligini has artdyrýar. Soňra olar Mary welaýatyna ugradylar. Ýurdumyň welaýatlarynyň häkimleriniň medeniýet ministriniň hemde binagarlyk we guruluşyk institutynyň rektorynyň gatnaşmaklaryna Mary welaýat häkimligine iş maslahaty geçirildi. Mehriban akademiyanyň başlangyjy bilen tejribe alşmak maksatly guralan şu saparyň mukaddes garaşdyrmanyň sany 30 ýyllyk bayramyna taýýarlygyň şäklerini anyp barlaýan guruluşyk işlerine ýokary hil derejesiniň üpjün edilmegi we desgalaryň bellenlen möhletlerde gurulup lonmaga berilmegi ugruna ähli zero tagallalaryň edilmegine ul ýardam berjektigi bellenildi. Mehriban akademiyanyň özara tejribe alşmak maksady bilen Mary welaýatyna iş saparynyň gurulmalygy baradaky wezipelerden uralyp ýolbaşlar soňra türkmeniň Agoý binasyna geldiler. Bu bina halkymyzyň taryhynyň belli bir döwrüne durmuşda ýaşamak üçin ulanan öý esasyna gurulup, döwrewap görnüşde gowrumynyň berentligi bilen tapawutlanýar. Milli liderimizden başlangyjy bilen bolsa, häzirki döwürde türkmeniň Agoý binasy beýleki ähli welaýatlarda da gurulýar. Bir yerde Mary welaýatynyň guruluşykçy telekeçileri şeýle binany gurmakda öz tejribelerini paýlaşdylar. Onu gurmagyň aýratynlyklary guruluşyk mahaly ulandan zerre bolan serişdelerdir enjamlar gornulan awdalardır tehnikalar guruluşykda ulandan ölçek kadalary we beýlekileri barada gurrun berdiler. Daş döwrege ajaýyp gözellik paýlap duran bu binanyň gerilgesine welaýatyň taryhy we ülkany öwreniş muzeýiniň ilmi işgärler tarapyndan gurnulan muzeý gymmatlyklaryny mahabatlandyrýan baý sergi halkymyzyň ösürip sunga derejesine ýetiren nepi türkmen haly we haly önümleri amaly haşan we şekilleniş sungatyna degişli ýokary seperçilikli işler bu ýere gelenleriň milli mirasymyza bolan owunç buýsunsyny artdyrdy. Günün ikinji ýarymynda özara tejribe alşmak Mary welaýatynyň Sakarçaga trawynyň pomidor ösürilip ýetişdirilýän ýylyçyşganasyna dowam etdi. Bu ýerde ýerli telekeçi döwletimiz tarapyndan kiçik we orta telekeçiligi ösürmek maksady bilen berilýän ýeňillikli garz pul ferişdelerinden peýdalanyp, giňme şöyle ýylyçyşganany guranyny, onda iňdöwrewap enjamlaryň gurnulanyny, işleriň kämil usulla dolandyrylýanyny gurrun berip, işlemäge dördüp berýän şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize hoşçalyk sözlerini aýtdy. Häzir telekeçiniň ýylyçyşganasyna pomidoryň bereketli hasyl ýetişdirilýär. Bir näçe iş orunlaram döredilen ýylyçyşganada zähmet çekýän hünärmenler bazarlarymyzyň adyk bolşulugynyň üpjün edilmegine öz münasip goşuntlama başlaýarlar. Yerli telekeçi işlerini goraýşynyň usullary önümi ýetişdirmekde ulanýan aýratynlyklary ýylyçyşgananyň tehniki enjamlaryna hyzmat edilişiniň gurulşy we enşeme beýlekileri barada gurrun berdi. Beýleki welaýatlaryň owa goşulykçy telekeçiler hem öz gedeklerini ulgamda anyp bolýan iş täýärleri barada aýdyp tejribelerini paýlaşdylar. Bu ýere ýyglananlar milli liderler tarapyndan öňde goýulan hemde oba milli maksatnamasyndan gelip çykýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmekde, şolar ýaly tejribe alşmak saparlarynyň ýygydaly gurulmagynyň zerurdygyny aýratyn bellediler. Owa goşulyk önümleriniň bolşulugyny üzlüksiz öpüşün etmek ugruna ýaýwanlanan giňme şöyle we maksatnamalaryň işleriň bir bölegi hökmünde erkin guruluşyk hususy kärhanasynyň alyp barýan işlere mysal getirilip bolar. Bir ýerde ösürilip ýetişdirilen miweli baglardan almanyň bereketli hasylanýar. Geçen ýyl Mehriban akademiyanyň welaýatlar boýunça iş taparyny amala aşyranna Mary welaýatyna bolmagynyň çäklerini alma ösürip ýetişdirýän bu goşuluga baryp görenligini ýatlap geçmek ýerlikli bolar. Bir ýerde de meýwe önümleriniň ösürilip ýetişdirilişine, howa aýratynlyklarynyň göz öňüne tutuluşyna, alman gazananlarynyň önümçiligi ornaşdyrylýyna, hormatly prezidentimiň bu ugurlarda öňde goýan wezipeleriniň ýerine ýetirilişine degişli tejribeler alşyldy.
Belenşýaly tejribe açmak maksatly bu sapar ören peýdaly boldy. Şeýle sapary guramak başlangyjyny öňe süren milli liderimiz alkyş we hoşallyk sözleri beýan edildi. Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komissiyasynda Birleşen Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň wekilleri bilen statistika we maglumat tehnika mümkinçiliklerini putulandyrmak boýunça wiza aratnaşar kale duş geçirli. Onu täze bilelikdäki tasmany işe girdirmek boýunça guramaçylyk meselleri aralanyp maksatlaşyldy. Hormatly prezident bilen netijeli daşary syýasy urnaýlykda soňky ýyllarda halkary guramalar bilen ýola goýulan ýakyn we netijeli hyzmatdaşlyk milli statistika urgamyny ösürmekde de uly orna ýeler. Halkary ölçülerine laýykda statistika usuletini hasam kämilleşdirmek öň esasy wezipeti bolup durýar. Bu bolsa seljermeleri deňişdirmek üçin möhüm şertdir. 2021-2023 ýylyň dowamyna täze tasmanyň çäklaryny ýurdumyzyň maglumat segini kuwatyny hasam berkitmek boýunça bilelikdäki işler geçirilir. Milli statistika 2008 usuletine geçmek, şeýle-de durnukly ösüşiň maksatlaryny ölçmek üçin statistika hasabatlaryny düzmek boýunça bilimleri artdyrmak babatda işler dowam etdirilir. Türkmenistanyň bilim ministrligi Gazyl Ýarymay Milli Jemgyýeti Dinanlar Birleşen Amerikada geňeşi bilen bilelikde ýurdumynyň ýokary okuw mekdepleriniň talip ýaşlaryny militinçilik işine çekmek maksady bilen sany ulgam arkaly watansöýer sadan ýaşlarymyz watanymyzyň geljegi atly okuw sapag geçirli. Bu sapakda talip ýaşlar sağlam durmuş ýöregleri, sport bilen meşgullanmak, ekologiýany gorap saklamak we ýaşlaryň kämil şahsiýet bolup kemale gelmegine ähmetli uly bolan beýleki gyrykly maglumatlary öwrenýär. Online okuw sapağına atnaşan talipler döredilýän şertler mümkinçilikler üçin Mehriban akademiyada alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullygyna ýurdumyzyň çäginden geçýän üstaşyr uly geçirgileriniň ýük geçirjiligini ýokarlandyrmaga, konteynerli halkary ýük taşymalarynyň ösürilmegine ýardam bermek barada göni video aratnaşyk arkaly matlaat geçirildi. Matlaatda Türkmenmaşy halkara deňiz portunyň Türkmenistanyň ulug logistika merkezi açyk görnüşde paýdarlar jemgyýetiniň we Türkmen logistika assosiasiýasynyň wekilleri hemem döwlet serhetiniň gödөгçülük geçiriş ýerlerine gümrük nokatlarynyň harby gullukçylary gatnaşdylar. Matlaatda ýurdumyzyň üstaşyr geçirjiligini ýokarlandyrmakda gümrük idaralarynyň öňünde durýan esasy wezipeleriň biri bolan serhet geçirgilerini harytyň gümrük gödөгçüligini ygtybarly guramak bilen bir gatarda üstaşyr uly geçirgiler boýunça halkara ýük taşymalary artdyrmagyň, aýratyna konteynerli ýük taşymalary ösürmekde ýardam berýän şertler döretmeň hemde sebitde iň iri logistik desga bolan Türkmenmaşy halkara deňiz portunyna konteynerleri hasaba almak we resmileşdirmek bagatda gümrük amallaryny kämilleşdirmek esasy ugurlary aralanyp matlaatlaşyldy. Hemem bu urda daşary döwletiň tejribeleri bilen tanışyldy. Ýangy hormatly prezident bilen gatnaşmagyna Owganistan Assam Respublikasynyň Akina Anhoy mendilleriniň arasyndaky 30 kilometrlik demir ýolunyň ulanylmagy berilmegi. Kerki Şibergan ury boýunça güýjelmesi 500 kilovolt bolan 153 kilometrlik elektrik geçiriji ulgamy. Ýurtlar bilen arasyndaky imamnazar Akina hemem Serhadabad turgundy optika süýümli halkary ulgamyň işe girilmegi. Türkmenistanyň ähli urlardaky ösüşini äşkar etdi. Şu münasibetli ýurdumyzyň medeniýet urgamynyň alym, bilim, saglyk goraş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik guramalary hemem sowda toplumlarynyň guramagyna maksat geçirildi. İl ýurt bähfetli, dünýä ähmiýetli taryhy wakalary wagt etmekle başlanan maksatlary işin häsiýeti wesenli. Türkmenistanyň medeniýet ulgamynyň guramagyna geçirilen maslahat ýokary ruhlentligi weslenli. Bilelikdäki taslamalyň amala aşyrylmagy iki döwletiň we doganlyk halkynyň däbi urulan dostlukly netijeli gatnaşyklary ygararylygyny, şeýle hem Türkmenistanyň goňşy Owganistanyň durmuş ykdysady ösüşini işin gollaýanyny nobatda gedek eşkar etdi. Bular barada çykyşlaryň her birini aýratyn atarly. El ýurt dünýä ähmiýetli işleri üçin arkada prezidentimize hoşarlyk sözler aýdyrly. Milli liderimiziň teklip edýän Owgan meselelerini çözmäge hemme taraplaryň çemeleşmeleri goňşy ýurtda parahatçylygyň we durnuklygyň dikeldirmegine hyzmat eder. Bu ýagdaý Owganistany sebetiň we dünýäniň energetika ulug we hojalyk gatnaşyklaryna çekmek boýunça anyk işlerde öz beýany tapýar. Elbetde hyzmatdaşlygyň täze ýollarynyň ulanmagy berilmegi bilen iki döwletiň ulug üstaşyr kuwatyny, olaň energetika we kommunikasiýa pudoklaryna netijeli gatnaşyklaryny, halkara ykdysady gatnaşyklary ulgamyna goşulmagyny amala aşyrmak üçin mümkinçilikler giňeler. Mehriban arkadamyzyň belleşi ýaly bu üç
tätleme gysga möhletlerde amala aşyrly. Olar umum maksada biziň ýurtlarymyzyň uzak möhletlerini ösüşine kuwwatly itergi bermäge, bu ösüşi üçin etmäge niýetlenendir. Türkmen we owgan halklarynyň gülläp ösmegine we abadançylygyna gönükdirilendir. Giň halkara hyzmatdaşlygyna, özleri düşünşmäge, syýasy we durmuş taýdan durnukly ösüşe ýardam etmäge niýetlenendir. Biziň ýurtymyzyň maksadynyň yer ýüzüniň bu bölegine ygtybarly çalt tepkinler bilen ösýän sazlaşykly energetika, ulug we kommunikasiýa ulgamyna döretmek görelgesinden ugralýa. Bolgam häzirki zaman dünýä hojalyk gatnaşyklarynyň ören möhüm hem aýrylmaz bölegini döretmäge gönükdirilendir. Netijeli sebitary we kontinental özara gatnaşyklary niýetlenenini arkada prezidentimiz bellige. Şeýle taýsamalaryň durmuşa geçirilmegi Birleşen Milletler Guramasynyň uzak möhletlerini strategiýasyna dogry laýyk gelge. Bu strategiýa Merkezi we Günorta Aziýa sebitleriniň we olary ýanaşyk ýurtlaryň durnuklylygyny we durnukly ösüşini öpçün etmäge niýetlenendir. Hormatly prezidentimiziň beýleşýäli bu taýsamalar adamlaryň hal ýagdaýynyň hatam gowlanmagynyň, goşmaça iş orunlaryny döretmegiň, 20 öçerli daşary maýy goýumlaryny çekmegiň ören möhüm esasy bolup hyzmat edýär. Bu işleň ähleti öz nowatyna sebitde howpsuzlygyň gyşarnyksyz berkidilmegine ýardam eder. Netijeli döwletara hyzmatdaşlygy üçin derur bolan amatly syýasy ýagdaý döretmäge itergi berer. Dawaral maslahat açyk edenler arkada prezidentimizde ýurtymyzy hatam gülledi ösürmekde döwlet ösüşiniň türlü ugurlaryna ýokary zähmet netijelerini gazanmakda döredýän şertler üçin hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Ýurtymyzyň ilim, bilim, sağlyk goraýyş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik guramalary toplumy tarapyndan geçirilen dünýä ähmiýetli taslamalaryň işe ýerdilmegine bagşlanan maslahaty işiň häsiýet mahsus boldy. Çykyş edenler Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň öňe süreniňe üstünlikli durmuşa geçirilen we başlangyçlarynyň elektrik energiýasynyň eksport möçberleriniň artmagyna, çäkleriniň giňeltilmegine, tutuş sebitiň ulaw üssäşir mümkinçiliklerini ösürilmegine ýardam berýändigini belediler. Şeýle bu taslamalaryň ulanmagy tawşyrylmagynyň iki ýurdun ulaw üssäşir mümkinçiliklerini durmuşa geçirmäge, olaň energetika we kommunikasiýa ulgamlaryna gatnaşyklaryna, häzirki zaman halkara ykdysady gatnaşyklary ulgamyna goşulmagyna ýardam berjekdigini aýtdy. Şeýle hem köp taraplyň gyzyklanmalan gabat gelýänligi, hyzmatdaşlygyň energetika akymlaryny diversifikasiýalaşdyrmagy bolan amtylmalaryny aýtdy. Hormatly prezidentimiz şeýle desalaň ulanmagy berilmeginiň Owganistanyň ykdysady taýdan ösüşine kuwwatly itergi berjekdigini anamellerge. Şeýle hem bu desalar Owganistanyň senagat we durmuş üçinçilik ulgamlarynyň dikeldilmegine ýardam eder. Owgan halkynyň öz güýçlerini anamlartyrar. Parahat gülläp ösýän ykdysady taýdan ösen döwleti emele getirmegi işinde agdy berligi we bütewligi gazanmagyň täsirli şertine urular. Möhüm ähmiýetli taslamalaryň durmuşa geçirilmegi köp ýyllyk asnaşykly we netijeli türkmen owgan hyzmatdaşlygynyň netijesi bolup durýar. Biziň gatnaşyklarymyzdan gadymdan gelýän köp hasyrlyk taryh kökleri bar. Bu gatnaşyklar häzirki döwürde täze many mazmuny eýe bolýar. Häzir bu gatnaşyklar bilelikdäki giň möçerli ösüş meýnamalarynyň amala aşyrylmagyna, häzirki zaman öpçünçilik ulgamlarynyň desalarynyň döredilmegine, täze ulaw kommunikasiýa energetika urlarynyň emele getirilmegine öz aýdyň beýany tapýar. Bu taslamalar umumy strategik maksatlary anyk düşünmegiň, uzak möhletli hyzmatdaşlygyň mümkinçiliklerini anyk duýmagyň esasyna biziň ýurtlarymyzy we halklarymyzy hakyky dostluk we hoşniýetli goňşuçylyk gatnaşyklary arkaly hasam berk baglanşdyrar. Häzirki döwürde energetika we serhedösi ulaw kommunikasiýa üçinçilik ulgamlarynyň bir wagtda gurulmagy biziň döwletlerimiziň ykdysady taýdan çalt tepkinler bilen ösmeginiň netijeli şerti bolup durýar. Maslahata gatnaşyjylar halkara ähmiýetli taslamалary amala aşyrmakdaky başlangyçlary üçin arkada prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Ýurtymyzyň sowda toplumynyň guramagyna maslahat geçirilip, ol düzümleýin desgalyň öçesini, Kerke şywyrgan ugur boýunça elektrik geçirjesini, Akina Antgoý beketleriniň aralygyny 30 kilometrlik demir ýoluny hemde Imamnazar Akina we Serhedabad turgunyny halkara optika süýümli ara gatnaşyk ulgamynyň össäşir geçirgelen işe ýerdilmegine başlandy. Çıkışlarda bellenilýäli bu taslamalar Owganistany sebitleýin we halkara ykdysady işleri ýygdarly gatnaşdyrmagy, bu ýurdun iklimiň ulaw logistika ara gatnaşyklar ulgamyna goşulmagyna gönükdirilen anyk ädimlerdir. Iki taraplyň sebitleýin we halkara hyzmatdaşlygynyň ýagdaýy we mümkinçilikleri sebitde umumy geoiqtisady we syýasy ýagdaýy oňyn täsiri bilen baglykda olaň üstünlikli durmuşa geçirilmeginiň wajipligi bellenildi. Öz geoiqtisady we geosiýasy ähmiýetligi bilen sebitçäklerinden çykmak bilen Türkmenistany we Owganistany düzümleýin desgalan gurulmagy, iki ýurdun çäklerini Merkezi we Günorta Aziýa, Ýewropa we ýakyn günnugary bilen birikdirgen ulaw kommunikasiýa ara gatnaşygynyň hemde iklim derejesine energiýa üçinçiliginiň täze zolagynyň emele gelýändigini aňladýan bellenildi.
Bu bolsa öz gedeginde durnukly ösüş ulgamynyň ulak we energetika pudoklaryna ýurtymyzyň Birleşen Milletler Guramasyna çykyş edýän halkara başlangyçlarynyň iş ýüzüne durmuşy geçirgenini aňladýar. Şunun bilen baglykda halkara guramalar şol sana Birleşen Milletler Guramasy we onuň ýürütülişdirilen düzümleýin idaralary Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaşlygyň wajyp tabilenli. İki tarap bilen türkmen owgan düzümleýin taslamalary sewit döwletlerini goňşy we beýleki döwletleri birleşdirgen hemde Ýewraziýada toplumlaryň kontinental hyzmatdaşlyk ulgamyny emele getirmäge gönükdirilen giň geoiqtisady giňişlik döretmek boýunça has uly meýilnamanyň esasy bölegi hökmüne garalýar. Şular ýaly hyzmatdaşlygyň esasyna iki doganlyk halklaryň dostluk we hoşniýetli goňşçylyk taryhy däplerine bolan dayanjynyň owgansanyň sewit we kontinental durnuklygynyň hupsalygyň aýrylmady we wajyp bölegi hemde ýurtda parahatçylyga, ılalaşyga, oňyn ykdysady ösüşine gitmek ukybyna bolan berk anamynyň durgan agnatarly ýokary derejeli gatnaşyklaryň ösürilmegine uly üns bergen üçin maslahatda arkada prezidentimize hoşarlyk sözler aýdyrdy. Hormat alymlar, Üniversite ýurdumyň Watan Habarlary naşawaty 20-nji ýanwarda saat 20-den 21-nji ýanwarda saat 20-çe boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanşyryň. Balkan ulaýatyna ütkap ýamytly howar gargaçykly ýaşýar. Demirgazyk gulmataran teleskontu 94 metr käýerlerini 20 metrçe ýetýän şymal öter. Howa gejetine 1 gradus sowukdan 4 gradus mayl, gündüzine 1-6 gradus mayl. Kenariýa etraplaryna 1 gradus sowukdan 4 gradus mayl burar. Ahir ulaýatyna ütkap ýamytly howar gargaçykly ýaşýar, ömürli bolmak mümkin. Demirgazyk gulmataran teleskontu 94 metr käýerlerini 19 metrçe ýetýän şymal öter. Howa gejetine 1 gradus sowukdan 4 gradus gündüzine 0-dan 5 gradus günorta we etraplaryna 9 gradus mayl burar. Mary welaýatyna ütkap ýamytly howar gargaçykly ýaşýar. Demirgazyk gulmataran teleskontu 94 metr käýerlerini 18 metrçe ýetýän şymal öter. Howa gejetine 2-7 gradus gündüzine 5-10 gradus günorta etraplaryna 19 gradus mayl burar. Leva welaýatyna ütkap ýamytly howar bolup gulmataran teleskontu 94 metr käýerlerini 19 metrçe ýetýän şymal öter. Howa gejetine 3-8 gradus gündüzine 5-10 gradus günorta etraplaryna 21 gradus mayl burar. Daşowut welaýatyna ütkap ýamytly howar gar ýagar. Demirgazyk gulmataran teleskontu 94 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şymal öter. Howa gejetine 0-dan 5 gradus sowuk gündüzine 3 gradus sowukdan 2 gradus mayl burar. Paýtagtyň aşawatda ütkap ýamytly howar gargaçykly ýaşýar, ömürli bolmak mümkin. Demirgazyk gulmataran teleskontu 10-12 metr wagtyl 18 metrçe ýetýän şymal öter. Howa gejetine 1 gradus sowukdan 1 gradus mayl, gündüzine 1-3 gradus mayl burar. Ýurdumda boýunça ýanwar aýynyň 20-ni magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmany aşylýar. Edi watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan börejikleriniň meçhörüniň kadadan 9 göterim artma bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem gyş passanda howanyň derejesiniň üýtgeýändigini nazara alyp, pasaly uräge inmegi maslahat berýär. Merhaman ilaşlar. Bu düzümler berk berjay etseňiz ýylyň istenlik passanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Merhaman adamlar, şunun bilen Watan Habarlary peşeme jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanmy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür ösenýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşerim.